Men Halmyrat şu nemeden çekileniň esasy sebäbi şol oglany birinji sapar gördüm men şu Welsapary. Şeýle ýakyndan, öňem daşyndan şeýle görýärdim ony gürlemän soň neme etmän soň göreňokda. Neme edeňok. Şondan soň men ondan alan galaňyzy özüň diýendirin. Senem bilýänsiň. O bu bular bor ýalak däl. Dereje ýok. Düşünje de ýok. Ol ýöne demokratiýa diýip gygyryp ýöreniň bilen o demokratiýa diýilýän zadyň nämedigine şu adam düşünen nädimkän diýende. Men ýene-de bir zada üns berdim Sapar aga. Şu ýedi adam ýedi toparyň hawa şo birleşipdirdi. Şolaň biri şu güne çenli ýyl ýarym bäri aýdylyp gelýän bir pikir bardy ýa teklip bar. Ýurda baramyzda hemmämiz lýustrasiýadan geçmeli. Hem KGB-niň emesini arhiwini açmak. Hawa şu pikiri bizem goldaýas diýip ýeke biri çykyş edenok. Nämeden gorkýar bular? Diýmek gorkmaga zatlary bar Sapar aga. Halmyrat. At tutup oturmaýly bärde gerek däl. Hawa ýurda baramyzda etmesek bu taýda diýeniň bilen peýdasy ýok. Goý halkyň öňünde edeli bu gürrüňi. Ýok bulary neme agent edip ulanyp maňa-da ýaraýan däldir köpüsi ýöne özlerini hödür edip ylgap ýören bolmasa Ýanan adamlar kän Sapar aga. Ýanan adamlar kän. Entek ýurda baraly görersiň. Hä, olar özlerini predlagat edip adam satýarlar. Ol O kadar diýär türkler. Çok acıkmış olan bir tilki gizlice bir bağa girmiş. Çok yüksek bir asmadan sarkan olgunlaşmış üzüm salkımları aklını çelmiş. Bu pek lezzetli ve tatlı salkımlardan birkaç tane yiyebilmek için var gücüyle sıçramış, zıplamış ama hiçbir salkıma yetişememiş. Sonunda yenilgiyi kabul etmek zorunda kalmış. Vazgeçerek kendi kendisine mırıldanmış. Ne fark eder ki? Bu üzümlerin hepsi de koruk zaten. Ekşidir bunlar. Ne yazık ki elde edemediğimiz bir şeyi kötülemek çok kolaydır.